İsa ol yerden çıkıp Yordan deryasının aňyrsyndaky Yahudiýa welaýatyna gitdi. Onun daşına yine de bir topar mahelle üýçdi we ol yine de hemişeki ýaly olara öwretmäge durdy. Bir näçe farisey gelip onu synamak üçin bir adamyň aýaly bilen aýrylyşmagy kanuna dogry gelýärmi diýip sorady. Musa size nähili buyruk berdi diýip İsa olaryň özlerinden sorady. Olar, Musa talak haty esasyna aýrylyşmaga ygtyýar beripdi diýdiler. İsa olara, Musa size doň ýürekdiňiz üçin bu buyrugy ýazdy. Aslynda Hudaý yaradylışyň başyna insanlary erkek we aýal edip yaratdy. Şol sebäpden hem erkek ata-enesini taşlap aýaly bilen birleşýär we olaryň ikisi bir ten bolýar. Şeýlelikde olar inni iki däl, bir tendir. Şonuň üçin hem Hudaýyň birleşdirenini insan aýyrmasyn diýdi. Öýe gelenlerine şägirtleri bu barada ondan yine soradylar. İsa olara, aýalyny aýryp başga aýala öýlenen adam öz aýalyna garşydyna edýändir. Aýal hem ärinden aýrylyp başga erkege barsa öz ärine garşydyna edýändir diýip jogap berdi.